Hawa neme net net şu döwrüň pulu bilen $50 $80 töwregi berdiler da şey advokata diýip ondan menem aldım. Zara verdim, Dursoltana verdim da ondan sondan tamam şeyle ne başka ne? Tamam tevhidine verdin gel. Tamam tevhidine. Dursoltana bereliň barada subutnama barmy? Dursoltana şo pul sen bereliň barada subutnama barmy we Dursoltanyň alanlygy barada subutnama barmy sende? Yok mende yok, men telefonum şo döwür telefonumy ýitirdim de telefonum gitti da muman mende yok ol. Ýagny senden Dursoltanyň pul alanlygy barada subutnama ýok ha? Bir minut. Abdullah telefonuna gittiğini biz biliyoruz. Ondan sonra bu tayi suç değil. Yöne suat sorak cevap o kadar demedik geçelim. Suat inha halkın yüzüne çıkıp aydı ote tasdikla ote berlenliğini şapulu. Yani yalan söyleyecek hali yok.